şatlığı dürüsün süygüyümü dağ başında donungan yeresin süygüyümü de acaydım acapta dürüsün süygüyümü de acaydım acapta dürüsün süygüyümü de dağ başında donungan yeresin süygüyümü de dağ başında donungan yeresin süygüyümü de atmanmadın pekliği dünya para atmanmadın pekliği dünya parahatlığı adımların şatlığı dürüsün süygüyümü dağ başında donungan yeresin süygüyümü adımların şatlığı dürüsün süygüyümü karabı kalın kaşlar dürüsün süygüyümü de dürüsün süygüyümü de dürüsün süygüyümü de dürüsün süygüyümü de Dutarım mukaddes zadyly cennet senmir odan hem ajap zinat insandan kalbyna bitiriyen kanat sayra ajap dutar ýanglana wadym. Biziň gepleşigimizde de Döwlet Maşadow ýerde urda özleriniň bir ýaşlyk ýylına aýdan aýdymyň birini ýerine ýetirip berdi. Ine döwlet dogan şolar ýaly aýdymlary, ýaşlyk ýyllaryňda aýdan aýdymlary dinleýän bolan bir ýaşlygyň gödüňe gelýär. Sebäbi şuň kun biziň gepleşigimizde gatnaşmana gelen mehriban inelerimiz bar, daýdalarymyz bar. Olaňam näme ýaşlyklar ýada düşýär, kalpdan çykan owaz, kalba bakym siňýär diýişler ýaly. Şuň kun biziň gepleşiklerimizde şeýle toý bayramlarymyzda aýdylan hoş owazlarym halkyň bir töründen alynan aýdymlar bolup durdy. Ine berde watandaşlarymyzdan, mehmanlarymyzdan, jigilerimizdän garaşyp oturanlar, ýene de Döwlet Maşadow aýdym aýtmazmy kadiýandylar. Belki ýene de şol ýerde urdaky ýaşlyk kyllarynda aýdan aýdymlaryňyň birini aýdyp berseňiz, hatam gepleşigimiziň şowkuny artardy. Türkmenistanyň atgarylan artisti bizim Halipamy Gurbanur Hojuliýewiň şol ýatlamaýdymmy? Kara dağlara döşkerenne atlayarım gül donuna gitip alır yar yelu beni şunla yatlayarım gül donuna gitip alır yaro beni şunla yatlayarım. Şonu tuttuğuma şoşulunma şo hatitlerini hem aýtdylar da geçtiler. Şittiler. Mümkin bolar şol ýatlamaýdan ýol Halipamyň başardygyny ýerine ýetirip bere. Başdyna. Mehriban watandaşlar, edip mehmanlar. Geliň adar Döwlet Maşadowyň ýerine ýetirmegine aýdym dinläliň. Döwlet Maşadowa berjek soralaryňyz bar bolsa, Döwlet Maşadowyň ýerine ýetiren aýdymyň sazynyň tüzüniň kimlikdigini bilseňiz, biziň salgymyzdan habarlaşyp bilersiňiz. Şol ýerde salgymy diýatla diýat, biziň salgymyz miras teli aýdymyň aýlaşymyň owady gepleşigi. Telefon belgimiz 261 87 55 59 belge. SMS arkaly, jaň arkaly da hat bilen bilen habarlaşyp bilersiňiz. Onda mehriban watandaşlar, edip mehmanlar geliň adar Döwlet Maşadowyň ýerine ýetirmegine aýdym dinläliň, soňra gepleşigimizi dowam eder. Döwlet dogan kesmiňizden Kemal tapyn goýulmydama şolar ýaly halipalarymyzdan gelýän aýdymlary geljek ýaşlarymyzda öz çağalaryňyza öwredip watanymyzyň ösüne öz goşandygyny goşmagyňyzdan tüýsürekden arzuw edýär. Awul. Yatlayan
kinara Tulkunlar nevliya nirdedirler Yar taşlap bardımu yardı kinara Tulkunlar nevliya nirdedirler Yaşlıktan tel vurup aydan aydanım Mulluk aytana yarım fehir şimali Seni yatlap baktım o ayla asmana Cimalın yadlı diyar ayın cimali Seni yatlap baktım o ayla asmana Cimalın yadla diyar ayın cimalın Arğımda adım aydın olsa da İnni sana yar meni hakkım yok Sırlı bulup kalsın o sırlı gecelerimi Bunu ile duydurmana hakkım yok Sırlı bulup kalsın o sırlı gecelerimi Bunu ile duydurmana hakkım yok Cimalın yadla diyar ayın cimali Cimalın yadla diyar o ayın cimali